Foruma gatnaşyjylar hormatly prezidentimizin gutlagyny uly ruhanyntlyk bilen diňlediler. Döwlet başdanmaz bu maslahatyň halklara we döwletlere jebitleşdirgen halkara betaraplyk günüň hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy hakyndaky kararnamasynyň kabul edilmeginiň 28 ýylynyň öňü zirasine geçirilmegini biziň ýurdumyzda bolan beýlenti hormatyň hemde milli saglyk goraýyş ulgamyny kämilleşdirmek, insan saglygyny goramak babatda alyp barýan işlerimiziň ikrar edilme hökmüne garaýan namaz noktady. Şu ýylyň möhüm ähmiýetli wakaýalarynyň birine urulan giňermli forma gatnaşmagy köp sanly diplomatlar goşulşmazlyk hereketine agda döwletleň 30 golaýynyň lukmançylyk idaralarynyň şeýle hem awraýly halkara guramalarynyň ilkinji nobatda bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň hemde Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki düzümleriniň wekilleri çağıryldy. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty ministrligi tarapyndan utgaşykly görnüşde guralan maslahatyň gün tertibine umumy gyzyklanma bildirilýän möhüm meseleleň giň toplumy girdirildi. Maslahatda koronavirus pandemiýasy we ondan soňky döwürde gazanlan tejribeleri esaslangan netijeli hyzmatdaşlygy pultolandyrmagyň guralaryny işläp taýýarlamagy aýratyn üns berildi. Umum meclise çykyş eden bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ýewropa Sewiti boýunça idarasynyň ýurtlary gollamak we hyzmatdaşlyk bölüminiň direktori, adatdan daşary ýagdaýlar bölüminiň direktoriniň wezipesini wagtlaýyny ýerine ýetirjek onda beýler gyzyklanma bildirilýän meseleleri we bilelikdäki geljekki işleri aralyp maslahatlaşmaga mümkinçilik döredýän bu şeýreni geçirmek başlangyjy üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Notalşiýaly lukmançylyk diplomatiýasy, saglyk goraýyş ulgamyny howpsuzlygy, adalaty öpçün etmek boýunça bilelikdäki tagallaryň möhüm şerti bolup, ýylatyň saglygyny ähli howplary ýüze çykarmakda, öňüne almakda hemde aradan aýyrmakda halkara hyzmatdaşlygyna sazlaşykly ýoly goýmaga ýardam edýär. Saglyk meselesini ähli dialogyň merkezine goýan COVID-19 pandemiýasy adamzadyň awadançylygynyň saglyk goraýyş ulgamyna gönlün baglylygyny aýdym görkezdi. Bulgama halkara hyzmatdaşlygy arkaly pultolandyrmak möhümdir diýilip çykyşda bellenildi. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hemişelik utgaşdyrjysy ýyglananlar gutlap bu gezekki forumyň jemgyýetçilik saglygyny goraýyş ulgamyny hyzmatdaşlygy pultolandyrmakda hemde wöhümlere garşy durmakda ýene-de bir möhüm ädim boljakdygyny anam bildirdi. Türkmenistanyň goşulşmazlyk hereketine agda ýurtlaryň arasynda bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy we beýleki gyzyklanma bildirýän halkara hyzmatdaşlar bilen özara gatnaşyklar işleňleşdirmek baradaky teklifi bilen baglykda köp taraply hyzmatdaşlygyň anyk guralaryny işläp taýýarlamagyň, tejribe paýlaşmagyň we maglumat alşmagyň zerurdygyny aýtdy. Slobodchenko Türkmenistanyň garaýşlaryny we häzirki döwrüň meselelerini çözmek boýunça ähli tagallalary goşýan tälemli goşuntyny ýokary baha berip, Türkmen tarapynyň lukmançylyk we sanitariýa idaralaryna ýygydarly dowuşçyklary maslahatlar geçirmek baradaky teklifini gollamagy çağırdy. Bu çäreler hemişelik hyzmatdaşlygy öpçün etmek, täze wöhümleri aralyp maslahatlaşmak hemde bilelikdäki hereketleň anyk meýilnamalaryny işläp taýýarlamak üçin meýdança bolar. Maslahata gatnaşylaryň taýşýaly gowrum boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň soň ikinji ýerde durýan goşulşmazlyk hereketi döredilen günden beri geçen 60 ýyla goraý döwrüň içinde saglyk goraýyşyň ähli guruluşyny emele getirmekde ähmiýetli orny eýleýän guramak hemde bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň esasy hyzmatdaşyna uruldy. Bu guramalar bilelikde hyzmatdaşlyk edip ýylatyň saglygyny goramak ulgamynaky umumy meseleleri netijeli çözýärler. Iri halkara forumynyň dowamyny Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamyny ýeten sepetleri baradaky çykyşlara aýratyn üns çekildi. Çykyşlarda türkmen halkynyň melelejiri, gahrman arkadamyzyň ýolbaşçylygyna işlenilip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçilmegi netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda adamlaryň ortaça ýaşaýyş ömrü ýygydarlar diýe. Her ýyl gurulyp bolanmagy berilýän sebitde deňi taý bolmadyk. Häzirki zaman saglyk merkezleri bulgamyň üstüne ýetirip onuň tüzümleri döwraplaşdyrylýar. Lukmançylygyň innowasion tehnologiýalary we iň gowy dünýä tejribesi işleň urnaşdyrylýar. Bulan ählisi ýylatyň saglygy we abadan ýaşaýyşy baradaky aladanyň döwlet adam çüýnürdigen baş çygary ugry edilýän ýurdumyň içerisi ýasatynyň ileri tutulýan ugrudygyna aýdyň şaýatlyk edýär. Ilim diplomatiýasynyň ugry boýunça lukmançylyk idaralarynyň köp taraply hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek babatda çykyş etmek bilen ýurdumyz soňky ýyllarda netijeli başlangyçlaryň bir neçesini, şol sany bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň koronawirusyň genomyny öwrenmek boýunça ýürütme maksatnamasyny, öýkün sowuklamasyna garşy görüşmek boýunça bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň köp taraply guralyny, bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň ýokgunç keselleri bejermek we olaň öňüne almak boýunça usul merkezini, Merkezi Aziýa epidemiologiýa
Virologiya, virusologiya we bakteriologiya tebit merkezleri halkara we tebit gurallarını döretmegi teklif etdi. Goşulşmalyk hereketiniň ara gatnaşyk toporunyň soňky sammitinde hormatly prezidentimiz ýokunç getelere garşy görüşmek boýunça guramanyň ähli agdarlary üçin el ýeterli bolan bitew maglumat we usuliýet bankyna döretmegiň zerurdygyny aýratyn atady. Bu orada bilelikde işlemek üçin ilkinji ädim hökmüne tejribe geçen Lukmanlaň, alimlaň, bilermeliň täze howplara garşy durmagy hemde onuň bilen bagly ýagdaýlary aradan aýyrmaga gatnaşýan halkara dödümden gydaklanma bildirgen wekilleriniň gatnaşmagyna Aşgabatda goşulşmalyk hereketiniň lukmançylyk we sanitariýa idaralarının ýürütme maslahatyny geçirmek teklif edildi. Avrili halkara guramalary, hususan Birleşen Milletler Guramasy we onuň ýürütülüşdirilen tüzümleri, bütün dünýä Saglyk Goraýyş Guramasy, UNICEF, Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gatnasy, şeýle hem ýeri lukmançylyk idaralary we ilmi barlyk merkezleri bilen gatnaşyklary menden welaýatda pugtalandyrmaga uly ähmiýet berilgen. Pandemiýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş maksadlaryna durmuşa geçirmekde özüniň ýaramaz täsirini ýetirenini belläp, foruma gatnaşyjylar 2030-njy ýyla çeýle döwür üçin gün tertibine kesgitlenen maksatlara ýetmek üçin bilelikdäki işleri işleňleşdirmegiň wajypdygyny atadylar. Dörep bilecek pandemiýany ýüze çykarmak, öňünelmek we aradan aýyrmak boýunça bütün dünýä Saglyk Goraýyş Guramasynyň konsepsiýasyny ylalaşygy ýa-da beýleki halkara resmi namasyny işläp taýýarlamak we kabul etmek, Saglyk Goraýyş Guramanyny umum howpsuzlygy öpçün etmäge gönükdirilen möhüm ädimleň hataryna ketgitlenildi. Şeýle hem goşulşmalyk hereketiniň döwletleriniň ilmi lukmançylyk uğru boýunça hyzmatdaşlygyny ulgamlaşdyrmak ilkinji nobatdaky wezipeleň hataryny görkezilgen. Howply ýokunç keselere garşy görüşmek ulgamyny tejribeleri, usuliýetler alşmagy işleňleşdirmek zerurdur. Gurama gatnaşyjy ýurtlaryň her biriniň toplan oňyn tejribesini hemde gymmatly işläp taýýarlamalaryna hasap almak bilen bu işi ýygydarly we hemişelik esasy ýola goýmak möhümdir. Umumy pikire görä 20-nji asryň wöhümine öwrülen COVID-19 pandemiýasy geňeldilen ähli epidemiolog gözegçilik ulgamynyň ilmi barlyklary we täze tehnologiýalary işläp taýýarlamagy, maýy goýumlar goýmagyň zerurdygyny ýüze çykardy. Daşar ýurtly mehmanlar ýeri forumyň ýokary derejede guralan hemde mehman söýürligi üçin türkmen tarapyna hoşallyk bildirip, kerdeşlerini we ähli türkmen halkyny ýetip gelýän şanly bayram halkara bir taraplyk güni bilen gutladylar. Nötralşiýaly beýleki döwletleriň içerki işlerine gatnaşmazlygy we haýsydyr bir harby gatma garşylygy goşulşmalygy uğur edilýän Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk hukuk derejesi häzirki wagtda halkara jemgyýetçilik tarapyndan Merkezi Aziýa tebitine parahatçylygy, durnuklyk we awadançylygy üçin etmegiň möhüm şerti hökmüne garalýan. Maslahata gatnaşyjylar şu gezeki forumyň netijeli halkara hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmagyň ýoluna ýene-de bir möhüm ädim boljakdygyny anam bildirip, hormatly prezidentimiz hemde türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyza parahatçylygy, durnukly ösüşi öpçün etmäge, umumy bagtyar geljeň bähwedine halkara hyzmatdaşlygyny geňeltmäge gönükdirilen köp ugurly işler üçin tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Umum meclis tamamlanandan soň maslahat öz işini pandemiýada we pandemiýadan soňky dikeldeş döwründe gazanlan tejribeleri esaslanýan hyzmatdaşlygy berkitmek, bilelikde hereket etmek üçin COVID-19 pandemiýasy we jemgyýetçilik saglygy çyryna beýleki adatdan naşary ýagdaýlar döwründe döredilen täze gurallar we çemeleşmeler adamdan haýwandan saglygyna we daşky gurşawa salynan howplary azaltmakda bitew saglyk çemeleşme tatly aýratyn meclislerde dowam etdi. Sergey Bayarski, bütün dünýä Saglyk Goraýyş Guramasynyň Ýewropa Sewti boýunça idarasynyň gysgaly lukmançylyk toporunyň mümkinçiliklerini ösdürmek boýunça sewitleýän merkeziniň taslamasynyň utgaşdyrjysy. Bütün dünýä Saglyk Goraýyş Guramasynyň adyndan Türkmenistanyň hormatly prezidentine, goşulşmalyk hereketine agza ýurtlarynyň hyzmatdaşlygy boýunça maslahatyň ýokary derejede gurulanyny üçin hoşallygymyzy bildirýär. Jemgyýetçilik saglygyna howp salýan wöhümler barada biz gündelik metoddan bilýär. Elbetde şeýle wöhümler maslahata gatnaşan ýurtlaryň bilelikdäki tagallalaryny talap edýär. Şonuň üçin hem şeýle duşuklar adatdan daşary ýagdaýlar bilen baglanşykly meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin ören zerurdur. Maslahata gatnaşan ýurtlaryň işiniň oňy netijeleri gazanjakdygyna ynanýar. Köp sag bolun. Men Muhammed Faizi, UNICEF-iň Türkmenistanyň wekili. Bu çara dünýäniň 120 döwletinden wekiller gatnaşýar. Biziň maslahatymyzyň maksady parahatçylyk we güllläp ösmegi gollamak bolup durýar. Biz bir näçe döwletler bilen parahatçylygy goramak, Saglyk Goraýyş ulgamynda işler alyp barýar. Biz ähli mumy ýokunç keselini geçirdik.
Bu ýetiýokonç kesel bir näçe ýurtlara öz täsirini ýetirdi. Saglyk biz üçin ören wajypdyr. Saglyk güllä ösmegiň we durnuklulygyň esasy görkezjisidir. Biz şu maslahaty ýetiýokonç keseliniň netijelerini we onuň çözgütlerini tapmak, işlermede tejribe alşmak üçin ýerlik. Bu waka Türkmenistanyň adam saglygy üçin uly işler alınıp barylýar. Şeýle hem Türkmenistan ähli saglygy goramakda bir näçe çäreler, maslahatlar geçirilýär. Saglygy goraş işlerini has ösürmekde uly netijeli işler alınıp barylýar.